بسم الله الرحمن الرحيم. محبوبumuz, Halıkımız, Malikimiz, haqiqi dostumuz bolun, iyemiz bolun Allah Tebareke ve Taala'nın ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman dogullar. 47-nji ady. El-Hakim Celle Celaluhu. Yani El-Hakim Zul Hikme diýdi. Bir zat ike tamam etýän işlerinde hikmeti bar. Tedbirine, takdirine adaleti bar. Her zady öz goýmaly ýerine goýýar. Her bir işi edenine, her zady yaradanna hikmeti bar. Her zady büýürenine hikmeti bar. Hiç bir zady hikmetsiz yaratmaýar. Ve ma halaqnas semawati vel arda ve ma beynehuma batila. Yer göňi aralaryndaky zatlary batil yaratmadyk diýär Hudaý Taala. Etmen hikmeti bar. Birini baý edipdir, birini garyp edipdir, hikmeti bar. Birini salim edipdir, birini meriz edipdir, hikmeti bar. Birinin ýaşyny uzak edipdir, 100 ýaşap dünýäden ötürýär, birini jawanmerg etýär, ýaş wagtynda dünýäden ötýär, hikmeti bar musulman dogullar. Her zady yaradypdyr. Çiýbundan, siňekden tutda fil ýaly, düýü ýaly olakon heýwanlar her gaýsynda musulman dogullar aýşy näme diýip yaratdy kädimelläde her gaýsynyň bir hikmeti bar. Gerçi biz bir näçeniň hikmetine ýetip de bir näçesine ýetmesek de musulman dogullar. Qur'an'da da gelýär Hakimun Habir, Azizun Hakim, Wasi'an Hakima, Alimun Hakim, Tawwabun Hakim, Aliyun Hakim. Bu kadar Hakim ady gelýär. Hudaý Taala Hakim ady bilen näçe ýaşamaly? Hudaý Taala büýüren zatlaryny, yaradan zatlaryny, eden işlerini hikmeti bar, hedefsiz bir işler etmeýär diýetsa, biz de agzymyzdan çykýan keplerde we etýän işlemizde hedefimiz bolmaly. Bedune hedef hatta davada, hatta millet bilen irtibatymyzda tamamy harekat sekenatymyz musulman dogullar hikmetin üstünde bolmaly. Bizden birje nemune İbn Mes'ud diýen peýgamberimiziň bir qari sahabasy bar. Bir wagt birime buğdoy ýa arfasy barmyşdyk. Bazara akitmany, ay sataýyn bir pul jagal gazanaýyn diýip bazarda baryp satmany oturypdyr. Bir sellesi barmyşdyk. Sellesini ýazyp satyp da alanja pulny sellesiniň üstüne goýup da sellesini düýrlap goýýanmyşdyk. Indi tamam bir kisedir, iki kisedir ekiden zadyny satyp da eýni pul jagallamda inni alaýyn diýip sellesini alýar, görse sellesiniň içi boş. We alanja pulumyň içine goýupdym da men niýe? Ýani akduran adamla, ay Hudaýa şu ogurlan adamyň elini kes. Hudaýa ogurlan adama palan iş etdiýip de gargamany durýarly ogryk. Emma o näme diýär? Peýgamberimiň şagirtde, Allahumme in kana hamalahu ala akhziha hajatun febarik lehu fiha. Ey var Hudaýa şu ogry eger çyndan gerek bolup ihtiýaجy bolup alan bolsa, ay alan zadyna bereket ber diýär. Ve in kana hamalatu jur'atan ala az-zanbi faj'alhu akhira zunubi. Ay özüni batır sıra, gorkman sıra, güne batırlyk eden bolup alan bolsa da ahirki günäse çonniye. Wede betuga etmedi. Hakim kim? İmam Muhammed Gazali aýtdy, bir adam iki her kadar ilmikan bolsun, filsufe zamanesi bolsun, danışmend zaman bolsun, emma Hudaýy tanymasa ol adama hakim diýmän diýip aýtdy. Emma bir adam iki Hudaýyny tanypdyr, gerçi belki zatlarda ilmi ýok. Bir çofon aýtjak zadyny dili pelteklep beýan edip bilmeýänne bolsa hakim adam şo diýip aýtdy. Rasul hikme mahafetullah diýdi peýgamberimiz. Hikmetin başı Hudaý Taaladan gorkmak. Bu adyň da hasiyetinden haýsy adam El-Hakim diýen adyny Hudaý Taalan kanaýsa Hudaý Taala ilmu hikmet gafylaryny oňa şin açar. Haýsy bir muhasselle danışamuz erti namazdan soňra 78 gezek ya hakim diýip şonu aýdyp da izinden imtihanyna gitse imtihanatyna muwaffaq bolar diýipdir ulemalar. Hudaý Tebarek we Taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmemizi bu dünýäde abiray, ahirinde iman, ahiretde beheşt jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.